Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Saparaga salamu alaykum. Keminenim, aydıngynım. Size de salam. Salam Halmurad ağa. Kemine. Aydın salam. İlleşler salamu aleyküm. Buyur Halmurad ağa. Aleyküm selam Yaşmullah. Salam. Vatandaşlar size de selam, Emine selam. Aleyküm selam. Hemmeňize vatandaşlar size de salam. Yine aziz ildeşler bugünkü nämämiz mowzumuz döwlet guruluşy nähili bolmaly. Indi döwlet guruluşyny nädip etmeli däl de, yani döwleti nädip gurmaly däl, döwlet guruluşy nähili bolmaly. Şo soraga jogap berenden soň o döwlet gurulýan bolmaly. Ya meniň nämäme görä, logikama görä. Yine şu arada ildeşlerimiz bilen bile iç-içe gürüňdeşlik geçirsek gowy bolarmykan diýen. Nasıl doğru? Bor. Ya. Döwlet nähili bolmaly 21-nji asyrda? Başlan men bir başlap bilerim berdi. Buyurun. Indi döwlet olanda birinciden men şu wagtda Türkmenistan döwletini aýdamok, hakyky döwlet düşünjesi ine her bir şol döwletiň grajdanam şoňa düşünüp bilýär, gowunup bilýär, şoň üçin görüşüp bilýär, ine şondan soňa bir döwlet emele gelýär-de. O döwlet diýilen zat 5 ýyllyk, 10 ýyllyk zat däldir. Uzun wagtly bir düşünjedir, döwlet düşünjesi we şo döwletiň içindäki ýanky strukturasy da şoňa näl diýsemkem, şonu destekleyen şol sistemany ve döwletiň bir vizyonu bolýandyr. Şo vizyon bilen hem ýaşaýan bir döwlet bolýar. Soňam şol ýanky döwletiň içinde siýasat hem hökman bolýar da, oňa da hökümet diýäs. Hökümet hem döwletiň bir nämesi bolýar. Ýöne şo hökümetde de aýdaly partiýalar gelýär, demokratik döwletlerde partiýalar bolýandyr. Men berde partiýalar näme üçin aýdasym gelýär, sebäbi watandaşlaryň köpüsi partiýanyň näme diýeni bilenok ýa-da düşünenok, ýanky kommentariýalarda zat okap görýän de, men öwrenen partiýa, menen partiýanyň näme diýenine şu 2-3 aýyň içinde öwrendim. Sebäbi men öňe maýdandyr, men şu siýasat ýene näme uzak durýan, gaçjatym şoňa zat öwrenýärimde. Ýöne şu wagt gynansak da diýen, begensek de diýen, şonu öwrenmek mejburiýetinde galdym da artyk şoň içinde bolan için. Şu partiyada bir ideologiya vardır, bir düşünce vardır. Her bir partiyanın öz düşüncesi vardır. Ve şol düşüncen, şol ideologiyanın aşağında adamlar toplanıyor, partiya döreye. Müňlerçe adam, yüz müňlerçe adam ya da milyonlarça adam şol bir ideologiyanı goldayan olsa, şol partiyany emele getirýär. Yani şu günkü günde ýene daşary döwletlerde de görýän de beýlik partiýalaram bar. Partiýa gurulupdyr. 15 ýyl taryhy var, registrasiýa edilipdir. Ýöne onu guran wagty 4-5 adam öz düşünjesi bilen gurupdyr we beýlik adamlaryň düşünjesini paylaşmandyğı üçin ýa-da şo beýlik adamlaryň düşünjesi şoňa deň gelmediği üçin şoňa näme siýasy dilde partiýa diýip aýdyp bilersiň, kanuny dilde de partiýa diýip aýdyp bilersiň. Ýöne hakykatda şo partiýa bolup bilmeýär. Ýani bir demokratik döwletde partiýa döredilen wagty onu da ýene halk döredýändir. Ýa-da bir adam, iki adam partiýa döredip bilmeýär. O düşünjeni ortaga atyp biler. O başlangyç düşünje bilen hem partiýa emele gelmeýändir. Partiýa belli bir wagtyň içinde adamlaryň düşünjesiniň birleşmegi esasında partiýa emele gelýär. Ýöne elbetde ýa-ni gaýdyşmaýal 5 adam 10 adamdan düzülen partiýalar hem bar. Hatda 1000 adamdan partiýa düzüpler, ýöne ulalyp bilmäpdirler de. Ulalyp bilmediginiň sebebi hem şolaň ideologiýasy beýleki adamlar tarapyndan işçilik olduğu görenokda. Yani bizim şu günkü günde Türkmenistan'da yine täze Türkmenistan diýäsde şo taýda gurulmaly iň esasy zat şo döwlet strukturasyny gurmaly, hakyky döwlet düşünjesini bermeli adamlara, watandaşlyk duýgusy. Ondan soň partiýa gurmak üçin hem ýene bir separat, ýani düşünje gurýandyr partiýany, ýani pikir düşünje gurýar. Şonu gurup bilmek üçin hem bilemok şu wagt Türkmenistanyň halkynyň ýanky olan bilim derejesine seretdiýär-de sen bilim derejeň şoňa yetmeýän bolsa, şu özüň düşünüp bilmeýän bolsaň ýa-da özüň bir informasiýany filtrawat edip bilmeýän bolsaň, partiýa işi ören bir näle diýsemkem, ters täsirler berip bilýär-de ýanky jemgyýeti. Ýa-da ters nämeler edip bilýär-de adamy, ýanky halky, toplumy erbet taraplara alyp gidip bilýär. Ýanky partiýa gurmak meselesinde.
men düşünýän zatlarym şulardan ibaret. Ya men ýalňyş bilýänmi, Halmara da. Men bu ýöne özümiň ýankı eden researchlarymyň, nämelerimiň soňundan pikir geldi da partiýa diýen zadyň näme diýen täze düşünüp başladym menem. Şoň ýaly bir pikir bolýar, bir ideologiýa bolýar, şoňa şanda adamlar birleşýär, şolan partiýa diýilýär. Ýöne soňky döwürlerde de indi şo partiýaň eden işi, eden üstünlükleri var da taryha seretýän bilim partiýalar gurulypdyr. Şolan eden işleri var, tarihte atlary geçýär. Ondan soň adamlar hem bilemok, bir hili partiýa gurup başlapdylar. Ýöne guran partiýalarynda seretýän öle hiç hili halky toplap bilmeýär özüne. Ýöne 10-15 ýyldan beri dowam edip gelýär partiýa işine. Misal berip bilersiň, Türkiýede 5-6 tane şoýalyk partiýa bardyr. Özüm gowy ideýelerim gowudur. Liberal partiýa diýip näme bardyr? Onun işçi partiyası vardır. Yine de bir näçe men bilmeýänlerim bar, bolmagy mümkin. Ýolbaşda akylly huşly demeli aýdýan tedisleri zatlarym gowdurman kendiň dedim. Bir liberal partiýa diýip bir näme bar? Ady adymy düşünok ýüldüm. Ol köpden bäri bar. 20 ýyl olay bamkan ýa-da. Ýöne nämelere ses alıp bilmeýär da ýankı saýlawlara zada parlamentiň nämesine girjek ýagdaýda bir ulalywam bilmeýär bir hili we ösüş hem ýok da şu partiýalarda. Sebebi halk tarapyndan hiç hili şolan ideologiýasy ýankı goldawy ýeterli nämeni gören ok, ilgini gören ok da şu partiýalar. Indi şoň belki ýankı özleriniň şu orta atan düşünjeleri hem ýalňyş bolup biler. Ýalňyş diýende dogry bolup biler. Ýöne halk tarapyndan näme edilmese şu, halk belki düşünüp bilýän däldir şolary. Şoň üçin hem olar ulalyp bilmeýär da. Yo, onu näme ýankı ideologiýasy beýleklenken meňdeş bolup ýöne kesat bilmeýänler bar. Beýik Birlik partiýasy soňky 4-5 nämede 1%, yarım %, ses alaymasa kendisi mi alıp bilen ok. Milletçi partiya, özün, yani ülkücü cemaatinden deme. Olun yöne lokan ses alıp bilen ok. Demelerim boğu. Beyleklenken meňdeş yerim ken Milli Halk Partiyasına. Parti diýilen zat öz başına bir eser ýalak näme bunu öwrenmeli. Alım şonu indi näde ine Türkmenistanyň şertlerinde şu dogry partiýany indi elbetde birinji nowatda bizim bir döwlet gurmak gerek-de, bir döwletimiz bolmaly. Partiýaň döwletiň olmadyk ýerinde o dörewen bilmeýär, işlewen bilmeýär de. Yani döwlet diýende şu döwlet tarapyndan bir garanti bolmaly da. Partiýaň işi bolsun, beýlekisi bolsun emme adyna. Döwlet gurmaly, ondan soň partiýa gurmak şu wagtda ine Türkmenistandaky bilim derejesi ýa-da düşünje derejesi şu zatlary düşünüp bilmäne ýetýärmi? Bizim jemgyýetimiz şoňa ýeterlimi? Deme aýdyň men näme gepin aratyna girýän men ýöne kesem ok demedem ok başla ýöne ýanky temany açar ýalak demedýän, şoň üçin goşulýan. Her zadyň ilkülek kadasy kanuny bolmalydyr, düzgünü bolmalydyr. Yani saýlaw diýese, o saýlaw nähile geçirmeliligini hemme ýanky detallaryny çenli, howpsuzlygynyň başlap ýanky açyklygyna çenli. Soň içinde dörät biljek käbir konfliktni nemeler ýagdaýlar bolup bilýär-de. Ýanky jedelli so nemeli ýagdaýlar bolup bilýär. Şu detallaryny çenli çözüp biljek, onuň gödökçülük edip biljek, düzgün bolmalydyr, düzgün tertibi. Yani şonu döwlet etmelidir. Onuň partiýalar barada şonu alakdyr. Ähli düzgün bolmalydyr. Etmeli işlerinden registrasiya ýöne ýanky beş adam ýygnap registrasiya etmeden başga da oňur bir topar prosedurasy bolmalydyr. Onuň jogapkärçiligi bolmalydyr, öz içinde de ýanky disiplinasy bolmalydyr. Şeýlem kändiň men pikirimçe. Bağışlan. Ne doğru diýdim bolýar da, atkyrsaň şeýle bolýar Almurat. O hak sabır diye. Näme? Men aýdyp berelmi. Vatandaşlar.
şu realiyada vardı. Yani Türkmenistan'da gün anık gelemedi. Biz ilkinci nöbette Türkmenistan'ı gelecekte ya şu diktaturadan sonra nahil formu diye formatta dolandırmak için. Önkü prezident dolandırışını saklap alıp kalmalı. Ya da bizim teklif edişimiz yani şu parlament respublikası formasını dolandırmalı devlet. Yine şu ayıl sayıl edilenden sonra ya haysi tarafa halk şunu kollayat ya bunu eret ediyat diyenden sonra onun şona layıklıkta da devlet kuruluşunu üstün etmeli. Bizde şu mahal devlet kuruluşunu üstün etmeli siyasi tecrübe var mı? Yok. Siyasi partiyalar var mı? Yok. Demek şu ahli cevapkarçılığı yine de öz halkımız öz boynuna almalı. Ne için? Türkmenistan şu unkubun siyasi çatırıkta dur. 4 yol, 5 yol nira gideceğini bilmem. Sebep biz önkü bar olan partiyalar idea kompartiya var. Ol bir günü özünü erenkledi de Demokratik Partiya uğurlu. Girerlerine hemmesi komünist olup soldağla girdiler maslahatı. Çıkarlarına da bir so Cemile Paltay vardı. Riyasul denen mat so da 86 yaşan ol 22. yılı leyliğini değerlikte gören denen. Sonunun galan hemmesi partbelerini taşlap çıktı. Ol partiya bolup biler mi gelecekti? Yok elbette. Ya Kurban olan daşarı yurt için ullanmak maksadı bilen döreden näme ol telekeçiler partiya deydi, nämeler partiya deydi. Ol prof sayılar deydi. Hiçbir işlemedi. Şu partiyaların adını, familyasını tanıyan adam var mı? Mene bilemem. Beyliklerin bilyen rüydemek vatandaşı. Demek olur boş iştahat yok. Yine de bir şu boşlukta dursun. Şimdi gelecekte son partiyaları işlemek için parağı doğraydı oturdu. Hazır bir devlet formasını doğru keskitlemeden sonra haysi yol bilen gideceğimiz halk karar verenden sonra sol yolu kavatlar biz devleti kurmalı. Hükümetim son esasını kurmalı var. Eğer parlament respublikası olsa onunla bize premier minister gerek. Yok, şu prezident respublikanı saklak koyacak olsa halk onu prezident saylanmalı var yani onunla da onun şu ahli eğer elindeki hakkı hukuku kesip beyleki 3 budak bilenden paylanmalı var. Yani ben odalaydı şimdi yani ben öz görsüm şu prezident strukturası ya hakimleri özünü önümden düşürdü halkımızın gözünden bir. İkinciden bizim tarihimizde mahsus zatlar prezidentlik vazifesi. Sebep bizim koçumlayın, bölükleyin, toparlayın yani vilayetleyin yaşayan halkımızı gözümüne tutanda onsa nereden gelen prezident haysi yerlik deyip soruluyor da bolup duruşun görüp oturuyor. Tecrübe var, onun gidecek yerimiz yok. Acım varsa şu tecrübe. Demek gelecekte son qaytalanmazlığı için şu zatları ağlarlığı, milletin bütünlüğünü dörtmek için yine bir de parlament respublikası has onaylı amatlı hem zerur oldu. Inni eğer şu parlament respublikası bolmalı olsa ana saparağı olan kemini kings diskusyanından daşından dinledim. Elbette o tak aydeli ilmi bilimi yetip juristler gelse Allah näme parlament. Ola çıkaracak kanun mu? Yani bizde kanunlar şumal işlep çıkarıp bilecek juristler var mı yurdun içinde? Barmak basıp sanar vardır. Yani o galanı yoktur. Galanın hani son pul verip yani juridisk fakültede oturan yaşlar ya işlenip veren adam. Yani yurdun daşında vardır elbette. İki yaka jurist. Olam tapılar. Yani parlament hükmen juristlerden ibaret bolmalıyan kanunu yok. Sonra İslenlik saylamağı borcu var grajdaninin saylanmağı da hukuku vardır. O konstitusyon hukuku her bir adam. Eğer halk götürse gelip bilir parlamento. Halk götürmese saylamasa ne atıp gitsin? Varmadı. Barayana son iyidine çağırmak hükmen bir mekanizmi olmalı. O baran bilen o kürsüyün kucakla 5 yıl oturmalı kanunu yok. Deputadıdır. Hem meclisi denaglarını edip çözmeli kadılar, kanunlar yan taparagan ayşe tereden minirip her bir zat saylov komisyasında kimler oturma. Nahil adamda kompetensiyası nahil olma. Saylov komisyası ne edip hasabat verip durmalı günnelik ilatı. Şol zatlar televizyonda görkezme. Saylov vakti hükmani şertte menin eğer yurda barmak meselesi koyacak şertti daşarı yurtlu Avrupa Soyuzu'nun beyliklerde gözevçiler gelmeli. Hükmani şertte. Seyretmeli solar saylovların geç düzgünne tertibini.
Şolar makullata saýlaw geçdi, makullamada täzeden saýlaw. Bize göz boýagçylyk gerekkä bir adam üçin, bir parti üçin. Onsoň birinji eger parlamentda saýlansa bizim parlamentimiz majoritar bor. Her bir saýlaw okurynyň gelmeli bor adamlar. Şo halkyň saýlajak adamlar, deputatlary. Biz onun proporsional tertipde edip bilemler. Ve bizde parti yok, işlep verir. Haydi partiye vermez biz parlamentin orunda. Kim var şu? Kim aydıp verecek? Hiç kim. Birinci sayılacak emede parlament saylığında da partiye katlaşmaz da şahsiyetler katlaşar. Öz sayılı okurunun üstten beşten onun kandidat olur. Halk özüne gerek adamı saylap alır. Bizimki dinle şu zatları gözükçülük etmek, kontrolü etmek, kanunçuluğu seyretmek, korumak, saklamak, amal etmek. Bir düzgünçülüklere yol vermeliler, para peşkese yol vermeliler, göz boyasılığa yol vermeliler. Yine şu zatları için edip bilsek, biz şunun kuğunun yığınansıyan adamlar bilen, ya milletin köpçülüğü, onu yavaştan täze devleti kurar. Yine men bari aytsağım şu mesele boyunca. Yeme, bir küsü koşup bilen mi halmırada? Elbette. Yani ne hilep bolonno da, yani yolbaşı orgunları, birinciden näde gelmeliligini, yani en önemlisi näde gitmeliligini kanuni gatı açık, gatı neme bolmalılar. Hökümetin näde gelýär, näde bem gidýär. Bizim hökümetlerimiz gelip bilýänlerdir onu ýöne gitme prosedurasy ýokdur. Şoňa şo bolmanda gelýärlerden ömürlük gelenler ödüp gitmän, kowuladam gitmän otyr bular. O Niyaz barada, prezident barada kanun näçin 98-nji 99-njy ýylda kabul edildi. Ýogsa 91-nji ýyldan bäri wezipany elap oturan adam gelmek hukuky barda gitmek borcu ýok. Gitmese has açık bolmalydyr. Gelmesinden hem. O. Onun ikinci neme ne hökümet geldi saýlandy çykdy. Ne gördün onu aýdym aýtmadan başga hiç adam bilen ok. Ya da parlament kontrol etmeden başka hiç adam bilen ok. Yani halka çörek neme yani önümçülüğü de seyretmeli. Yani şu hakları ne yani çalışırmalı. Yani son gitme prosedurası olmalı. Yani işin bir cevapkarçılığı olmalı. Şunu edip bilmeyen olsa neye hilek yol bilen çok gideriliyor. Şu hakları katı açık olmalıdır. Gelmeliler, gitmelidir, hasam açık olmalıdır. Onu cevap veren yani doğrularının demesi. Yani aptikaymi olmalıdır. Hiç saat. Sebebi durmuş aptikaymi değildir. Kow devlet kurulu. Kow devlet. Beydi kurup falan o. İş demek konkretikadır. Ne? Bir kerpiç koyan, iki kerpiç koyan, kow kerpiç koyan, parça o olmalı, nemesi o olmalı. Hem de şonalaktır. Son ne o şugurun bilen ederseniz bolun yankı duyan hikayesine gelir. O dünya yük götürüyor. Önünde de eşek yankı kervan başı çilimli eşek. Çilim çekýän demek kerwan başı. Onu yük götürýän biri o da onu kerwan başı. Onu diyor şikayet edýär. Nämedir şikayet edýän hemme zat bolýar diýär. Yüküm götürmäler da bolýar şu öňümdäki diýär men eşek diýär guyrugyny takdyňyz diýär. Şonun ne gatı şikayetçi diýär. Yankı ösüşü böktü ya da. Ben şolary alak deme bolsam. Devlet kuruluna ösme üçün gurulýar. Mehanizm bolmaly. Ösmäge indeksli. Yo adaletli bolsun. Ýöne hem de kişi deň bolsun. O dip towasız adamlardan üýüşürip her oblastdan 5 adammy 4 adammy goýup adaletli bolsa bolýar ösmämiz ýokmanlarlydan ol başga mesele. Diýmek döwletiň emesinde şoda atly goýmaly. Döwletiň bir nemesi bolmaly, vizyony bolmalydyr. Biz nähilek derejelere ýetmeli, nähilek neme bolmaly. Ýöne tarihte bir misallar vardır. Käbir imperiyalar
50 yıl yaşanır, käbir 100 yıl yaşanır, käbir 600 yıl yaşanır. Ne ödem atı ul neme bolundur, ne Temur devlet kuruyor. Ödem yengden yeri yok. Yani galını tabi yoktur. Şoňgurun devletin. Demek oşo taýda bir neme vardır. Yani preemstiveness diýip bir mehanizm bolmaly. Şoga oşokdur. Yani geç yani o nemeden ýytka neme berme, gitme, wödipeden gitme, beýlekin gelme. Şo bolmasa uruşturýandyr, gyrlyşyk bolýandyr, bölünýändir, ýene urdat bolýandyr. Ne Osman imperiyeti 600 yıl yaşadı. Demek içinde bir mekanizm var, doğru mekanizm var. Ne Sovyet nemesi 70 yıldan kana çekmedi. Ne hilak akıllı nemeli değilse demek mekanizmi yanlış. Ne devlet kurulundan şu zatları gözünü tutmalıdır. Yani vurrey ulen devlet bolanda vurrey devlet bolyandır. Onun için boşadorlar. Ne Türkmenistan'a kolşayalar. Yani düşünce nemesini boşalttılar, içine yalan bilen doldurdular. Bunun ne bollu? Tanrı qargadım kan diş otuyorlar. Ne bollu iyini seyretsen hem bezat görünüp durur. Bir de şu an iyini seyretmeyle köp kişinin aklam çatan nokta. Benim fikrim şeyler bilmedim, yanlışan olmamı mümkün. Sapara, bir ildeşimizin komentaryasını okuyup vereyim. Edil sizin aydan yerinize tamamlayan olmalı. Maria de la Vita diye bir ildeşimiz. O täze döwlet kurmak için diye birinci akılsızlık diýmeýin ona, jahillik ve pikirsizliği Rusça yazıptır da men onu demedip okuyan. O ayırmalı diye. Ondan sonra diye täze bir pikirlenme ve täze zehin ve täze dünya garaýyşyny getirmeli halka diye. Şu zatlar bolmasa uzun sürmez diýip aýdan olmalı. Mene bir zat goşaýyn indi bunun üstüne sizin demeňize. Sen aýtsan mene goşup. Yani döwlet kurmak, mesela diktatory ayırmak bir döwlet kurmak däldir. En başından alayın da şu wagtky ýagdaýyň. Şu wagt halkymyzy manipulasiýa edýärler-de. Ýa Berdimuhammedow ayırsak emme zat düzelýär. O Hramow var, Jadan var diýe. Olaram ayırsak düzelýär diýe. Ýöne olaram aslında bir sistemanyň bir bölegi. Demek sistema doğru taýdan. Yani diktatura diýilen bir sistema. Şu diktatura diýilen sistemany ayırmasan o döwlet kuruluşuna geçip bilmeýän. O neme derler? O ine diktaturany ayırdyň. Yani sen hakyky garaşsyzlygyny aldyň diýen ýalmany diýip neme var yani aýdym bir söz bardy da ýa bugün aýdan bolmaly ýa-da ýangra aýdan bolmaly. Aldap diye o bir döwlet kurup bererler, halkın ruham duymaz diye de. Ya demeler, daş güçler. Biz edil şu ýagdaýda da şonuň üçin näme düşünmeli biz? Hökmen suratda diktaturany ayırmak bolmaly bizim birinci maksadymız. Diktatory ayırmak däl. O diktaturany ayırsaň diktator hem gidýär bile şonuň bilen. Paket şeklinde gidiyor olur. Ondan sonra Yank Halmıradağ'ın aydan nemesi var. Parlament sistemasi olmalı diye. Men şonu bir koşmaça bir zatlar demetecek. Parlament sistemasi şu wagt günümüzde elektron döwlet sistemasi bilen güýçlendirilýändir. Parlament sistemasi, yani güýçlendirilen parlament sistemasi hem diýip geçýär ol käbir nemelerde ady. Biz hökmen suratda şonu urmaly. Bunun mehanizmi näde işler? Birinciden bürokratiýanyň inisiatiwasyny azaldýandyr. Bürokratiýa bolmaly, belli bir mukdarda olmaly, gerekli mukdarda olmaly ýa-da dogruly aýdyp bersem. Ve şonuň hem öz behbitleriniň geçmejek şekilde bir çägi bolmaly. O çägi hem neme edip biljek, çizip biljek
elektron döwlet sistemasi bolmaly. Hökmen suratda dijital diýip aýtjak. Digital bolýarmy? Dijital düşünüp digitalam düşünüp. Hökmen suratda döwletiň dijitallaşma politikasy bolmaly. Siyasaty bolmaly. Şol bolman 21-nji asyrda hiç bir döwlet ayakda galyp bilmez. Şoňa geçmeýänler hem ýok bolup gider. 21-nji asyryň soňuna çelişe döwletlerin birinem görmersiňiz. Şonuň üçin hökmen suratda ýa-ni aýdy şeýaly döwlet gurulan wagtda 100 ýyllyk iň az, 100 ýyllyk planlanmalydyr. Her oturuluşda 100 ýyl soňuna bu ýyl parlamentde karar alındymy? 100 ýyllyk üçin alynsyn. Indiki ýyl ýene-de karar alınjak wagtda ýene-de 100 ýyl bolsun. Şol soňy gelmesin karar almagyň. Meniň şonuň ýaly pikirim bar. İldeşlerimizden biri yazıptır. The Channel videoda e-parlament demokratiya üçin möhüm diye. E-parlamentten bar Estoniýada. Estoniýa bir pilot nemesidir yani. Deneme merkezidir. Bütün dünyanın yanlış bilmeyen olsam 35 tane yurdun investisiyası bilen edilen neme bu. İçinde şonun Türkiye'den var. Avrupa yurtları var. Amerika var. Yani o tayda bir döwletin efektivliğini neme diýerler, barlaýarlar ve elektron döwlet yani bütün nemesi gatlaklarynyň elektronikleşmesi nähili täsir berer, nähili netije berer diýerler ve şoňa görä her döwlet özüne görä karar alyp döwletini gurar diýen bir nämem bar, düşünjem bar. Ýoksa onuň ýaly investisiýa etmeýärler. Meniň aýtjagym şonuň ýaly zat. O pikiriňiz bar bolsa aýdyp nemedim men şu taýda ildeşlerimiziň pikirlerini okaýyn. Son gerekli nemeleri ekrana getirecek olayım. Men şu taýda ýanky taparagan aýdyrlaryny goşmaça aýtmakçy bolýan, hem üstünde doldurmakçy bolýan. Elbetde ol haýsy struktura bolsun hökümetiňki parlamentki ýa aýdyr suwt häkimliginiň olan haky hukuky bilen deň hatarda jogapkärçiligi bolmaly. Jogapkärçilik hem kollektivli hem personal. Mesela döwletiň hökümetiň ýol başçysy kollektivini bütün kollektivine jogap berýärdi özünden daşary. Emma her bir pudak ministri ya onun belli adamsı wazife olur özüne de personal jogap berýär. Parlamentde de şeýle. Parlamentiň umumy jogapkärçiligi var. Kanun çykarjylyk we kontrollyk hukugundan başga o jogapkärçiligi var. Personal her bir deputat öz saýlawçylarynyň öňünde on kadalarda, kanunlarda görkezler nämeden ibaret on haky, hukuky hem borçy. Yerine getirmedim onu saýlan halk ýygyna çağırıp bile göni. Ondan başga da eger parlament umumy işini yerine getirenakmy, onu olam ýygyna çağırılıp son parlamentiň täze saýlawlary geçirip bildi. Şoň ýalym suwt häkimi. Şu zatlary kim amal edýär? Indi bärde 4-nji pudak gerek de bular üçüsiniň üstünden seredip duran deň agrymlyk saklayan saklanakmy haýsam bolsa bir pudak häkime diýer üstüne çekýän hökümet mi parlament mi suwt häkimi. Şolary kontrolly kim etmeli? Men pikirimçe ene konstitusiýal suwdyň ene gözegçilik normasy şundan ibaret. Konstitusiýa bir harky, bir nokada bir ters oturup bozulan wagty olaýan bir kanun isle hökümet bolsun, isle parlament bolsun, isle suwt häkimligi bolsun. Şol çıkarmalı karar. Parlamentin edýäni näde dogry? Ya ýalňyşyň düzelt, ya da täze saýlawlar diýip aýdy. Hökümete de şolar ýa. Ene sen pudoklary batyrdyň, ya işiň düzelt, ya hakimiýetden çekilip. Parlament karar berýär, täze hökümet gelýär iş başyna. Kim başarsa şol işi. Ya şol deputatlaryň köpçüligine. Ne şol? Jogapkärçilik hökmen bolmaly. Onuň ýaly şol kemine sen aýdanyň şol Estoniýadaky ýa döwlet gurulmak, ýa parlament, hökümet hemmece bar da orada gurulan. Nesip bolsa, ne ýazy çyksak, ýaz aýlaryny koronavirus gadagançylyk aýrylsa, men özüm şo tak baryp sorup bilen bir oturmak, söhbetleşip bolmak, içinden parlamentiň işini görmek islegim bar. Eger ursat berseler, razylyk berseler, men baryp şo taýda 3 gün bir hepde bolmakçy Estoniýa parlament.
İçinde ne öğrensek yaxşıdır. Deputatlar bilen dostluk olar aýdyplar nämeden başladylar, nä derejä ýetdiler. O kanun şeýle gowru kanun okumak bir ýagda, ýöne şo kanunlar ýazan düzen adamlar bilen söhbetleşip bolmak birbirinden üýtgeşik netije berýär. Men şonu aýtjak. Doğru. Şu taýda nämäni okap bereýin ene-de. Mario de la Vita ildeşimiz ýene ýazýar, gowy bolan üçin okuyan. Kellede tazelenmek özüň östürmeň başlangyjydyr diýe. O aýdypdyrlar diýe. Bilmek aýdynlykdyr diýe, bilmezligem garaňkylykdyr diýe. O Aýjahan Bulutowamyzam elektro döwleti gollaýan diýen ýaly ýazypdyr ýokarlarda geçen bolmaly. Ferhat Iklimow ildeşimiz ýazýar, Sapara. Bizim bu düşüncemiz olsa yine de diktatör döreye. Bizim düşünce kirliliğimiz var. Biz şonu arasalaman diktatörü hiç vaat ayırıp bilmeyiz. Taze gelenem diktatör bolya seyredip oturum diye. Nämen gözegine tutdy, şonu aýdynlaşdyrmaly kenä Ferhat. Yankı aýdylan gurrun barda, ýa biz özümüzü halk bolup düzeltmesek ýa da şu nämäni aýyrmasak diýen ýaly kellämizdäki böwetleri. Ýa-wa. Şo ýagdaýda ýene de diktatör gelýän bolmaly diýe. Ahlak täminligi diýip neme diýe-de şeýle men düşünýär. Ol halk şu zatlary özü gatyrşmasa, özü çözmese, özü aktivlik görkezmese, eger adam siýasat bilen meşgul bolmasa, onda siýasat adam bilen meşgul bolýar. Ana el bulap jahannem bolsun diýip mene düşüngünimiz şol. Ýöne saparagan bir aýdýany men ikellep gollaýan. Ýeme hökümeti esasen şo hökümet döwletiň işini ýöretjek. Şo ta diletantlar barmalar, hökümet professional bolmaly. Şoň o tatlyny ylmy bilimi ýetip öz kärini bilýän adamlar gelmeli, mümkin gadyr. Nä derejede ilkinji hökümeti şular adamlar, şular ýaly kompetent adamlardan döwlet bilen. Ol technokrat hökümet bolup bilermi? Ya başgaçarak hökümet bolup bilermi? Ýöne şoňa ymtylmagymyz gerek. Cemgiýetiň ähli puwdaw, döwletiň ähli puwdaw, korrupsiýa batyp ýatan döwri bir şular ýaly jan teni bilen halkyny wepaly işlejek hökümet puwdawyň naky ministrleri, ornmasarlary ýa ýene birleri ýa puwdak ýolbaşçylaryny tapmagam ansatlar şu mümkin para. Doğru. Anketa dolarlarını ne söyledim? Dolar ne çatı kavat geldi görünüp durur. Hiç de kavat gelen ok. Doğrusunu aytsam. Ne çatı kavat geldi diye. Onu ya bilecek. O adam işte belli oluyor. Kavat geldi deyip ya gelen ok deyip onu beğenip seçip bilmiyor. Elbette ya da oturan işleri var. Her adam şuun konu işler oturan var. İşleri var. Solatlardan bir çen tutup adamları işe çağırmalı var. Onu etik iştahat bilmediği adam men etçek diyen tecrübesi olmasa onda yani bir halife koymalı öyle de pesine. Deme Halmurat men bu döwlet kurup berýär ýalak dep tecrübem ýok. Men ömrümde döwlet bir taparam gurmadım. Ýöne bir 20-30 sanak şirket kurdum. O batan şirketleri üýşürdik, demetdik. Olur ýalak tecrübem bar, döwlet tecrübem ýok. Hiç kimde de ýok. Yani Türkmenin tek döwlet kurup görünok. Şoda. Onun için döwletiň nemesi yani teknik tarapy onun çözümü bar, profesional adamları menajer hökümünde iş alarsın, geçici nemeleri ýalak onu 2-3 ýyl eýlekleri ýetişýänçe onun çözümü var. Onu şirket ýalak görediler. Yani her kimin dadanyasy var, nemesi var. Ýöne liyakat diýip bir nemäni döwletiň içine girmelidir. Ýani döwletiň haýdy guramaty bolsun. Ol ýani kontrol edenne de ýa bir dada ýolbaşçylyk edenne de kompetensiýasy bolmalydyr. Ol deňlik bilen ýani kompetensiýa ikisiniň arasynda biraz tapawut vardır. O hukuku var, dan taýlanmaly. Ýöne o taýlanmaly hem kişinin hukuku var. Ýöne sen bilimin, kompetensiýaň ýetmelidir.
Şoň üçin bilimin kompetensiýaň ýa-ni ýokary bilim bolmasa Şwediýada deputat saýlap bilýärmi? Ýok, saýlamaz. Yani kandidat etmediler, demedinim geçmer. Prezident de bolup bilmersin. Onun sebäbini bilýärmi şu? Zäp Şwediýa akly halky 99'da 9 ýokary bilimli. Ya gimnaziýany guturna bizde 9 klas bilimli halkymyzyň 90%. Ondan biz başga halky nerden tapaýly ýokary bilimli sapara? Ol ýa-ni gurjak döwletine bagly. Halburat biz bazatdan ugur alyp başga ýokary derejäge almalyjak bolýar. Bizde ýok şu mahal gurulgy döwlet gurulýar bizde şu mahal ölümi bilimi ýeterlik jemgyýetimiz ýok. Biz bar zatdan ugur alyp gerekli zady gurmaly. Ýene 5 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl parlamentde professional bar, hökümetem durşuna teknokrat bar. Ýöne şol gulleri ýetýänçe bar zadymyz, bar halkymyz bilen işlemeliýek bolýar. Men başga hiç päsgelçiligim ýok ýa ony men ýalňyş pikir diýip hasap edemem. Ýöne dogry düşünmegimiz gerek. Jemgyýetimiziň ýagdaýyny şu ýaly. Ya yeten oturan çukurmazda ne edip çıkmadı? Onun doğru ben radylaşýan ýöne kanunun içine şol düşünjäni salmaly biz. Yani liyakat değil ya da. Şol düşünjäni salmasaň ertirine owodaşy, garnaşy, daýy ýegeni, appaby ýene urady çıkarır. Onu sen gownundaky alak derler hem bekşi. Doğru düşünüyorum. Onu ulanmala deme versen alıp ulanır, kanun ruhsat berýän bolsa degen biýjaklardyň ýok. O işini gowy edipdirmi ýa erwet edipmi oň teresi gaty aptikaýmydyr? O bir kökmedasy erweden diýip bilir. O ýani allaştırıp muğlaştırsa gowum diýip bilerler. O ýani ölçek däl. Şoň üçin kanun diýilen zat biraz talapkar bolmaly ýani talap edici. Açyk. O düşünüp bolar ýalak. Döwleti biz ýani 5 ýyllyk guramda o 10 ýyllyk guramda. Sapara aslında şu devlet kurulan wagtda siz ne aýtdyňyz ýa şirket kurdum diýip. Şu şirket ýaly kurulsa ya da bir näme diýsem bir iş yeri, biznes diýilýär da İngilizcesi. Bir biznes nämesi ýaly kurulsa devlet o ýerde sen isleme eğer liyakatyň bolmadyk o ýagdaýynda sen şu ýerde durup bilmeýäň. Ýöne bir zadyda şu wagtda firmalar sebäp mehanizm şoň ýaly gurulypdyr. Sen diplomy satyn alyp bilersiň, baryp çede girip bilersiň şu diplom bilen. Ýöne 10 günden kini işlep bilmeýän. Sebäbi sen işleýän ýeriň nerede bolsa tapawdy ýok. Ýanyndakylaryň işleýiş, o taýda mysal üçin bir proýekt berilýär eline, şu proýektiň güni bardyr. Sana 2 aý wagt berýärler, sen oňa çözümini görkezmeli. Görkezeň okmy sen ýok, iş ýok sana. Ine döwlet sistemasyna ine şoňa meňzeş bir zatlar etmeli. Sen işini başarmaýan bolsa, şu taýda durup bilmeýän bir mehanizm bolmaly. Ine şirketleň esasen hem şu hususy şirketlerin ösmeginiň sebäbi, iň esas sebäbi şu. Adam özü şirketin ýa-ni firmaň eýesi ýöne baryp hiç ýyly karar berip bilen o firmada. Hatta bir adam iş alyp ýa-da işden kovup bilen o. Ne şu firmalar hem ulalyp bar ýa-da näme üçin ulalýar? Sebäbi ol adam şoň menejmentini edip bilmeýän bolsa, diňe kapitalda durup şu finansyna seredýär, pul gerek diýse berýär. ýa-da şondan pul aljak bolsa, şu firmaň eýesi firmadan pul aljak bolsa da yine yankı nämeden sonra menajerden ya da CEO'dan sonra CEO berse berýär yok pul diýse hesap edip bilen ok. Ine sebäbi elbetde liyakaty ýetýän bolsa şoňa özü şu şirketde işler. Yetmeýän bolsa, olsa da şu gyrada durýar seredip. O professional adamyň ýa-da. Ine döwlet sistemasyna medir şoň ýaly edip gurulan wagty. Sen şol etmeli işine sen ýa-ni tejriben bolsun, akylyň bolsun, düşünjäň yetmeýän bolsa, şu taýda durup bilmeli däl-de ol ine nämelerine zawod fabrikde işlenme ýa-ni ýa-ni bir stanok işläp durdur, şoň ýetişmeseň şu taýdan işletmeýärler-de seni. Edil şoň ýaly bir sistema döretmeli-de. Şoň ýaly bolanda sen saýlanyp gelýär, o taýda seni işläp bilmeseň näme etjek? Eýem uzaklaşdyrarsyň, ýani uzaklaşdyrlar seni o taýdan. Ine şoň ýaly kanunlar döretmeli, şoň ýaly mehanizmler bolsa, döwletiň iň çal ösmeginiň nämesi de budan. Ýani iň az ýalňyş
koy verip ösüp bolýar-da. Şoň ýaly bir sistema bolan ýagdaýynda. Gata doğru aydın. Edil bir profesör firma ýaly göz bilen görüp. İşin gidip barşını öýde seleksiýa geçýär, işlejek adam bilen Awa. o tereddüden aýyl-saýyl Awa, bolýar. Şu seleksiýa işini ýanky mehanizma goýmaly-da. Adam faktoryny aýyrmaly, adam faktory bilen şu günkü günde dünýäde iş edilen eýem. Bundan belki bardyr 50-60 ýyl öňe şu wagt eýem adam faktoryny minimuma getirjek bolýarlar-da. Ýanky bir sistemalar bar, şoňaly. Mehanizmler var. Awa, meselem Google iş alan wagtda neme bilen alýar? Emel zehin bilen. Yani näme dili artificial Diploma intelligence. sereden okdalar. Awa emel zehin bilen alýarlar yani meselem işe alan wagtynda. Adam yok arasında. Şonuň ýaly neme bar? Daýdan bir sany kommentariýalar okap geçeýin edil değişli bolan ýerlerini. Kemine şu Halmra'da işim var diýeti-de. Eger vatandaşlarda Halmra'da sonra o zady bar bolsa, yani parlamentin işi var da. Awa. Ya vatandaşlarımız Temamızam şu täze döwlet näli bolmaly, näli düzgünler bolmaly şolar. Halmra'da bugün Irak'a çıkmakçı. Şonuň üçin eger Halmra'da değişli bir soraňyz bar bolsa, ökmen suratda ýa-da tez wagtda berip bilersiňiz. Yani şimdi okuyan şu taýda The Channel video ildeşimiz yazıptır. E-Parlament Şili döwletinde elektron senator diýilýär diýär. Parlamentde kanun çıkarma wagtynda vatandaşlaryň aktiv gatnaşmagydyr diýär. Soň Türkmenistan Atavatanım diýen bir ildeşimiz ýazýar. Güýçleriň aýrylygy we bir-birinden garaşsyz bolmagy. Ol näme kağız üstünde yazılan ýönemin mehanizmi näil boljak yani iň esasy şol nämäni ýazyp geçmeli-de. Bu yazılýar 250 ýyldan beri yazılýar bu. Güýçler Türkmenistan'ın konstitusiýasynda da var. Demokratik döwlet diýip da var hatta. Ýöne o dünýä döwlet diýip bar. Ýöne o mehanizmi düzülip işlenmedik bolsa onuň peýdasy ýok ýazylan zatlaryň kanun ýören ok inansak da. Awa indi Garaja Deňiz ildeşimiz ýazýar. Edebiýaty, dili we taryhy östürmeli diýär we dinimizi östürmeli diýär ýa-da dini nemetmeli. Dini doktrinleri rahatlatmaly mıkan diýen yani şo manyda düşündüm de din östürilmeýär meniň bilişime göre. Yani din döwletden aýrydyr. Şonam ýatladyk geçeli. Deme şeyde bolmaly. Awa on soň iň esasy zatlardan birini aýtman geçdik de men Türkmenistan dünýewi döwlet bolmaly. Sebäbi dünýewi döwlet bolan wagtda hemme kim üçin deň bolýar. Eger şonuň daşynda çyksa bir tarap güýçlenip beýlik tarapy ezip bilýändir bu. Sebäbi näme bardyr meselem bizim milliyetçilik ýa-da tire parasçylyk bilen bize nemetdiler, oýnadylar şu wagtda çelle. Eger dünýewi döwlet sistemasyny getirmesen bu gezek dinçilik we ýa-da dinsizlik bilen oýnap bilerler. Yani bularyň hemmesi oýundur. Ýok konstitusiýada dünýäwi döwlet diýip ýazlandyr. Hawa konstitusiýada da dünýäwi Bizim döwlet diýip. konstitusiýamyzda, kanunlarymyzda köp zatlar ýazylandyr. Ýöne işlenok. Hawa. Mesela näme üçin işlenok? Şo taýla göstermeli. Şu taýda bir Türk ildeşimizden okumakçı Sapar ağa size ýazypdyr. Hazır bitirdim. Täzeden tapýançam. Bağışlarsınız. Sapar ağa diýär. Türkiýe birlik gurulanda birinji ediljek iş näme bolmaly diýip sorapdyr. Türkmençelap okap berýän. Türkiýe birligiň öz kadaty, kanuny, düzgüni o deme bolmaly, birek düşünükli bolmaly, merkezi ýa-da ortalyk parlament meçeni bolmaly, ne Ýewrosoýuzda näde işleýän mexanizmi. Ana şolar ýalak Türkiýe birlik bolanyna bir döwlet bolanok. 6 döwletiň ýa 7 döwletiň birligi diýip hatap etmeliler.
Onun gümrük birliğinden başlap iqtisadi emelerine çenli. Onun merkez bir hemmek şanemede realap parlamenti bolmalıdır. Kadası kanunu düzgünü bolmalıdır. Eskeri esker birliği bolmalıdır. Yani kopsulluk barada demeler olmalıdır. Onun ortak değerleri olmalıdır. Şu demeleri işkendir. Yani kurulu diyen ulen kurup var fizik olun. Aşağınaki nemesini doldurmalıdır. Mazmunlu. Ben düşünsüm şeylere. Doğru. Ben size şu taydan bir haber şeklinde. Bəli, Halmıradağa bir näme gelipdir da şonam okap bersem. Bor. Hemen okayın. Türkmen Garanti diyen vatandaşımız yazıptır. Teklif görünüşünde yazıptır. Konstitusiyon sud ağzından 2-3 yıldan çalışıp durmalı. Hem beyleki hükümetteki ulu vazifeleri anık kanunu üstünden görkezmeli. Kaçan hakimiyetten gitmeli digini diye. Halmıradağa. Yani berdi diyecek olan zaten şu konstitusiyon sudam 2-3 yıldan çalışılıp durmalı diyecek olup dururken ve beyleki hükümetteki ulu vazifelerin yani kanunda görkezmeli şolarım diye üstünden gitmeli vatın diye. Kaçan gideceğini kanun ile görkezmeli diye. Düşündüm sonra. Halmıradağa berdi bunu yadınızı saklan, men şunun üstüne bir zat koşacak da konstitusiyon sud bolanda o tayda men bilemem 2-3 yıldan çalışmalı mı sud. Sonra mı sud on yalı yankı ulu vazifelerdeki adam ayırmak ya da konstitusiya barada bir zat etçek olan da hükmanı suratda men pikirimçe yankı yörüyte nämeler döretmeli olar mı kadip pikir edýän. Konstitusiyon sudu men şoň ýaly gözümden öňüme getirýär. Ýani bir meclis ýaly. Bir meclis var. Ombudsman diýip bir deme var, mehanizm vardır. Ombudsman diýilýär ne şu Ýewropalarda deme. Ol köp görnüşlerim bolup bilýär. Ol ýani döwletiň bir kontrol funksiýasyny ýerine ýetirýän näme de. Ombudsman medya varada da bir ombudsman bolup bilýär. Ýani demetim terediýär. Ýani bu doktoryna bolup bilýär. Umumy nemede bolup bilýär. Şol ýani oňun hukuklary bolmaly. Şoň bir şeýnesi akança tilini iň soňky şeýne bolýar. Ýokarky instansda da. Halmıradağa biraz gülen ýalyldy, ýalňyş ýere girdik etýänmiz. Yok. Ama vatandaşımız aýdýar da her 3 ýylyň ýani konstitusiyon sud çalışyp durmaly. Yok, ol bolmak mümkinçiligi yok. Konstitusiyon sud diýilende ol adaty sudýalaryň 5 ýyl möhlet ýa 10 ýyl möhlet bilen saýlanylýar. Ömürlük saýlanýan var te ýalňyş ýaly. Adaty ýagdaýda diýen. Ömürlük saýlanýan konstitusiyon sudyň wekilleri olar ömürlük bolup bilýär. Oňa döwletiň kada kanuny ýa konstitusiýasy ruhsat beren halatyny. Yok, olar hiç bir şahada tabin bolmalar, prezidenti de, premieri de, parlamenti de, ýene de. Orada şonu konstitusiýany okuýar, şoň harpynyň esasyny, kanunyň esasyny çözdýärler de, hemme bardy. Oňa şol konstitusiýa tut bolanyň ordyna 3 tane puýdan işine sereden watandaşlar. Olar ene mesela men arda ýazsamam, ene şu taýda men konstitusiýa hukuklaryň bozulýar diýdi, şoňa seretmäge borçlu şol konstitusiýa. O wezipede bar. O borcam var konstitusiyon sudda. Eger konstitusiya laýyk gelmeýän bolsa, onda hökümetiň ýa sudyň çykaran karary ýatyrdyp bilýär konstitusiyon sud. Oňa şular ýaly mümkinçilikler hukuklar berilýär. Ýöne 3 ýyl etsek, olany gelli geçer bar, onu kim bar gotaýda 3 ýyllaryň işlejek. Ine şo taýda para peşkeş dörer. 3 ýyl saýlandım men şumar alanymy özüm kydybet, onu biz näde onu kontrolly edel. Ondan ýokarda da hiç kim ýok konstitusiyon sudda. Yine şu mesele var, onu oturup çözmeli var, onun mekanizmi gerek. Her bir zadyň mekanizmi gerek, yani sapara gaýdyp otur. Döwletde gülýaly kanunlar var. Gülýaly konstitusiýamyzdan bar Türkmenistanyň 90% ertirem bolan sok bolýar. Ýöne şo konstitusiýany amal etmeli, berjay etmeli, mekanizmi döretjek, podzakonodatelny aktlar ýa-da kanunyň aşagyna akydyran düzgünnameler, emeler var. Şolar ýazylmady, şolar işlenip düzülmedi. O olmasa da hiç kim işlep bilen ýazylgan konstitusiýa islenip
bu emeden punktunu maddasını yazılgıdır. Ene şular real hukuk var diye. Yani şu hukuk kim berca etmeli, kim gözepçilik etmeli? Anık adamlar ya vazifeler görkezilmedi. Ondan dursun büdürä. Ya büktür. Bolluğu tordy. Adam geň bir zat ba Halmurad aga aýdyn. Ýani Türkmenistanda hukuk düýünden ýok da. Ýöne iň gymmat fakultet ýuridisk fakultetdir. Sen $100,000 aralygy diye tapar. Şo bagazy näýlek ýokary gallygyça hukugum şonça ýok bolýar da. İkisinin arasında gönür proporsiýa var şolar ýaly. Ýalym Türkmenistan ýagdaý şeylere gutitlik gydykly. Awa. Bolmasa gymmat institutlarda ýa gowy bilim berilmeli. Diýmek bizim hukugumyzda gowy bolmaly. Ýok ýöne terdinet. Köp adamy terdinet. Mawa ýa şu taýda bir umumy näme çykarjak kommentariýalar okudum da. Türk birligine geçsek diýe. Bir taraplığımız yetmezmi diýip soraýarlar. Aşağıda beýlekler jogap berýär. O bir taraplyk yeter diýe, bir taraplyk diýilen zadyň. Ýani bir taraplyk gerek däl diýilen ýaly nämäni berýärler da. Indi diýe soň biri soraýar iň soňunda. Ferhat Yklymow soraýar. Halmurad aga diýe biz diýe bir taraplyk bilen nä çykyp bolarmy ýa-da nikahlandykmy diýip soraýar. Yo. Sağ ol Ferhat. Enim kat. Nikahlanan orada boşanıp bolýar ömürlük nemeden. Awa ýema enim ol ýemany bize medip berilen zat ýok. O taýda boynumyza dakylan borç ýok. Onu biz diläwarlyk ýa hökümetimiz niyaz diläwar maňa şu gerek men şu zatlar özüne döwletiň üstüne borç edip alýan diýensen oňa bolýar biziň garşylygymyz ýok diýip el galdyrdylar. Bolluğu tordy. Ol o taýda ýok bize şu gerek gel diýen ertesi gün şol emesini ýatyrýar ol Birleşen Milletler gurulmazy. Ýöne şu bize gerekmi gerek dälmi? Ýene de onu bir adam çözmesin diýjek bolýan. Şol referendumda ene şol saýlawlar bolarynda halk öz ses berer. Şu biz saklap galmaly, şu bir taraplyga bize gerek geldi. Şoň näme ziýany bar, näme peýdasy bar. Şoňa çelli biz şu mahal şu taýda bütün halk bolup oturup pikirlenmeli, öz pikirlemede aýtmaly. Halkyň köpçülik pikir haýsy tarapy agdyklyk edýär, haýsy tarapy ýykyn edýär. Onuň şoň esasynda da ine referendum ses berilşi bor. Ine şo netijede görünür. Gerek gelme onuň birinji sessiýasyny täze saýlanan Türkmenistanyň parlamenti aýdy. Birleşen Milletler Guramasyny öz emesini gelen kararyny urady. Biz şunun şeyler biz özmedi. Azat diýip hasap edýär şu borçlarda. Bize gerek gelşi. Sağ olun Taňry ýalkyz. Ýeme Halmurad näk buğdoy bayramy diýip bayramymyz bardyr dedim. İt bayramı diýip bayramymyz bar. Ne buğdoy bayramy ýa manysy biz ýa çörekden zatdan garaşsyz bolmaly. Ýa taşyndan. Awa. Onuň bu bayramam bar. Resmi. Biz garaşsyzmy çörek? Çörek ýok şu wagt. Neutralitetiňe buğdoy nemesinden bayramından üýtgeşik hiç sat däl. Onu näme formallaşdyryp referendum geçirecek, näme etjek diýip görme. Hiç sat, boş sat. Onuň halkara kanunlary işlemeýän döwürde referendum bilen ýa neutralitetiň bolmady, kimin ne piňine dünýede şonu näme alýan ýeri ýok. Tiyatro üçün ulanýandyrlar käbir ýerlerde, ona bilen halkyny emetmek üçün ulanýarlar. Onuň ne peýdasy bize görmedik, neutral bolan ýerleriň peýdasyny görmedik. Näme? Bahan üçün Türk birligine girmelimi? Ýok. Biz neutral girip bilen ýok. Ya da eýleki ortalaň nemesine, esen gaň içine girmelimi? Ýok. Neutralny. Şol atlar üçün ulanmak üçün demediler. Başka hiç peýdasy ýok. Bolan ýerim ýok. Sapara, biz onu ikimiz katı gowy düşünýär. Başda da düşünýärler ýeterlik. Ýöne bir zat bar, sapara bir zat ýatdan çykarmaly. Olar şunu niýaz halkdan soraman referendum geçirmän şu karar kabul etdi de bir taraply. Inni bizem şunu halkdan soraman yatırsak diýerler ene bilirim mene 3-nji diktator hana bizden soraman yatırdy. O halkyň pikirini soramak ol aýyp zatlar goý bolsun referendum bir demokratiýanyň bir ýemesi de görnüşi bir puwda
referendum geçirip Niyazov prezident boldy. Birinji demedi. Referendum diýilen zat diktaturan bir erdemesdir. Bir ulu bir ırçağıdır. Şol ulanyp demedi ýerlerde. Ol sen referendum geçirýän, ol geçirende esasy nädip tanylýanyna baglydyr. Sen halkyň ýöne formal referendum geçirdim diýen bolun ol halk oňa 99% ses berdim, bermendirmi? O Niyazovly mesele biz aýdamda biz Hemme deme şu Sovet ýa awtoritar nemeden başga ýerde referendum geçirilen ýeri gaty delçeňdir. Önemli o geçirilen referendum. Ya biz yeme Maniyetli Soýuza girmelimi, Ýewro Soýuza? Telçeňdir, gaty telçeňdir diýen. Yok ýöne diýen geçirilen halk öz jogabyny berdi. 10 ýyldan soň ýene de täzeden şol referendum geçiriljek. Ýene de girmelimi ýa ýok diýip. Ýöne oň tanalış demeti düzgüni ilkulak açyk bolmasa on geçireniň hiç nemeti ýokdur. İlki saýlaw näde geçirjek? Şoň prozraçnysyny üpçün etmelidir. Şol üpçün etmen sen gününe saýlaw geçir. Hakyky. Hakyky zat bar. O zatlar edilmeli bar hökmen. Şu saýlaw mehanizmi dogry işlemeýän bir ýerde saýlawyň manysy ýok diýip bilýän. Benim şol göz boýagçylygyň. Çıktaýjydan başga iş zat däl. Göz boýak, allo ýank. Şonça bol akşam taýýarlanalyň diýende şol saýlawy. O bir adama 10 adamyň saýlaw geçirilmesin. Kim bolanydy? Biz bolayl başga bir. Oňa şol mehanizm gerek, oňa şol gözlegçilik gerek, kontrol gerek. Ene şumal guruljak bolýan ýanky elektron sistem, elektron döwlet, elektron hökümet bularym bir tarapdan girse diýmek, bir de şol alawy ýol galjak gal, alajak o taýda tapylar. Elbette tapylar. Almurat, ben bir neme iyileşlemdenem halktanam sizdenem bir haýyşym bar. Şu samimi ýa-ni iskirnis diýilen tödüm türkmençeden tapyň. O şonu gerek bolsa neme konkurs abiwlad edip bayrak goýaly. Şo söz gelmeli, şo sözden soňa many gelmeli. Şo söz ýok bolan soň bizde şol ýa-ni samimiýet diýilen neme düşünce halkımızda yok. Demek şu yönü arkayın ağırlamalı mı kandiyadı? O söz hem günlük leksikonumuza koşmalı bir zaten. Şu söz gelmese düşünce de gelen nokta. Düşünce değil ya söz bilen geliyendir. Hem zat ilkulak söz bilen. Adı olmalıdır. Adı bolon son onun yankı iyinin mazmunu geliyendir. Mantığı geliyendir. Şimdi ben basal näme üçin alýan, ne birleşiň agdy bir boluň nämedin diye. İlk bilek samimiýet gelýändir, soň agdy bir bolup bilýändir. Samimiýeti ýok adamlary agdy bir etseň bir bomba ýalakdyr ertir ol tersine dep gelýändir. O da 250 ýyllap türkmeniň birleşip bilmeýän ýerde samimiýet ýokdur. Söz ýok. Samimi adam ýok diýilen düşünjäni beremok. Bizde gaty ynamdar neme adamlar vardır. Ýöne jemgyýetimizde şo söz ulanymda ýokdur şu wagt. Yani soňky 30 ýylla atsasan görtürsa, ýügünden ýok. Oňa da halk öwrenşipdir şuň ýokdugyny nemeden o küýsän o. Yok, arada şu söz bolanna saparagy, ýeme şuňa 30 goloy seni onuň söz tapdylar, ýene de şol takyt söz bolmady. Yoksa yazan vatandaşlarımız var, samimiyet bolun, iskiriniz bolsa, şu bolya. Ýöne şory bizim durmuşymyzda girmese, türkmeniň edip biljek zady ýokdur. Döwlet gurunyna da şunu alak bor, başga da edende de. Sebäbi ýanky ynamly adam bolmasaň, hiç sadet bolýan däldir. Bilgiň bolanda da sen bir ynamly adam bolmasaň, o bilgiň hiç satdyr. Ine iň uly baýlyk bir ynam adam bolmakdyr. Şo baýlykdyr. Ýanky sen kompetensiýaň 85% tutýandyr şo ynamlyk. Sen kompetensiýaň 4-5%-dir.
bilimin yank diýme neme aýtjak bolýanym, ilmiň bilimin demäň aşagyna ynam bolmaly. Ynam bol yank terbiýelerimizi täze nesilli ol çağalykdan, ýaşlykdan, yani 4-5 ýaşyndan başlaýar. Özüne güwen, özüne neme ýetmek. Näte atyklanda çoğuluklardan terip 4-5 ýaşyny baba men etjek diýendir. Şoňa päskel bersem şoň ynamy gowşak bolýardyr köp kişiň näme ýa-ni pedagogikaň ul nämesi şu taýlardan başlaýar. Ol ýa-ni ynam bolmadyk ýerde hiç bir agdy birlik ýa beýleklik ýa ullukan iş hemmesi ýalandyr. Hatta boş gurlarny ýalak gurlanmaly deme bolýar da. Yalandan agdy bir bolan bolup bilýärsiz. Gişer ýa yaran o. Görüp da. hatta Ya nemesi koltuğunda var. bir kerpiç var adam bilen sen bile oturdun da agdy bir bolun gujoklaşdın, okşaşdın, nemetdin, o dogan okuşdun. O ýa bol, hiç adam bolmady we urlun kerpiç bilen berer arkanda demede. Näme şu ýa-ni utonman birleşenlik gyýry o tür özleriniň hemme jetiň arkasynda demesinde deme var. Kerpiç var da koltuğun aşağında. Şonun hiç kim utunan o. Cemiyetem şor kabul ediyor. Ne ayrılan çerşo tay. Biz bunu yaşam son biliyes. Aytmalı da neme diyerse sebebi adamlar öğünden bilmem neme diyendir. Daşında yaşaşıp görüp görülür. O samimiyetin ne yemediğini düşünüp görülür. Okuyarlar. Başka dillerde var. Türkmenli olmasa da. Hemme dille var. Türkmenli yok da. Hatta nemede de var Sapara inde ildeşler bu samimiyetin nemesi vardır, ılımı vardır. İktisadiyette onu aydın bilýändir. John Nash deyip, Nash equilibrium deyip bir neme var. Nash'ın deňawramlygy diýilýär türkmençelap aýtsak. O taýda şonuň paradigması var ýa-da schemasy var diýip aýdaýyn. O inansaň näme bolýar, inanmasaň näme bolýar. Gaty ýönekeýdir ýa hökmen suratda görüň. Şu inan bolmasa işin ýöremeýänligini görkezýär. Yani gysga wadada bir zatlar bolýar, ýöne uzun wadada ýok bolup gidýän diýe. Inamsızlyk döretsen garşy tarapy. Şol adama Nobel premiýasy berdiler Halmurat. 94 ýa-da 95 ýylda alan bolmaly. Doğru. 2015-nji ýylda da ölen bolmaly şol adam. Onam aýdyp geçeýin diýdim. Indi şu taýda näme okap berin? Gyzykly kommentariýalardan käbirine. Maria de la Vita ildeşimiz ýazýar. Bir taraply gulçuluk we garaşsyzlyk, paraforluk bilen üýtgediň diýe ýerlerine we hem zat ýerlerine oturar diýipdir. Muhammed Togrul Bey ýazýar. 2016-njy ýylda Maryda korrupsiýaga garşy edara açyldy. Işe girmek üçin $15.000 pul gerekdi. Korrupsiýaga garşy edara. O korrupsiýaga garşy edarada korrupsiýa boýunça işleýär. Cristiano Ronaldo ýyldaşymyz ýazýar. O köp zatlar halktan sorasaň diýe. Bilimsiz halk ýalňyş saýlamagy mümkinçiligi var diýe. Ýa-da dogry. Yani O da var, onu aýtmak gerek kemine. Şumal erti saýlaw geçirjek diýsek, aýdy bir saýlaw okurgyna, ene bir gömülge ýatan baýyň bir adamlara ben $500.000 paýlap berjek, men saýlan diýdi, aşgal onun saýlamagy mümkin. Bizde garanti yok. Yani şu zatlyň öňüne almak üçin biz ene mehanizm düzmeli. Suriýaly ýoldan parlamenta gelen gününe boşdur diýip aýtmak. Ya gelmäke boşadylýar. Ya signal gelen günü boşadylýar. Şu zatları yerine gözökçülük etmeli, yerli saýlaw komissiýalary var, beýlekler var. Bolýa hökümeti bizmäde anket doldurulýar da, meselem oň ylmy bilimi okan ýeri belli bolýar, nirde näme edipdir, näme iş başyna. Ol adamlar ýygnamak kyn dälmika diýen şu deputatlar parlamentde ýapyklat gelýär da ol. O ýumurtaň içine küjüjü ýaly tek ol tribuna çykmaka oň näme diýjegini hiç kim bilenmedi. Şol üçin bir topardady mehanizm öňünden düzülmeli mehanizmler bar ýa-ni şuň kun onuň halka hödür etmeli ýokmuny şu mesele bolupdy. Bolmasa 1-nji 10-njy punkt edip ýazmam bilýär.
Yani bizim para 2000'e diyen işimiz şuun bir attıysak erti onun sol dağda alıp yup tersine edip kalkıp başkası düşünür yani. Deme Halmurat her dadın orijinali kopyasından govudur. Şoň üçin arkaýyn ol. Onun bir soru veripdir. Onun eden çıkışımızı aşağına yazıptır. Hani yaşlılar siz aydın näme işe diýäňizdi ýurdun içinde. Ol kim ol? Uklap yatan mehemen işgärmi? Hökümetin işgärmi? Ya başga ýenen birimi? Bir akıllı adam berjek soragy däl. Biz näme işe den sana hökmen aýdyp etmeli. Yok seni etmek näme borcumuz mu? Yok, iş edilýän, şonu biljek bolýar ýurdun içinde näme iş edýäňiz diýdi. On bir iki bäs diýip aýtsan, ene erti o ediljek bolýan işiňe möňün aljaklar da. Başga güýmenjesi ýok oýdan mehemen. Şu dayda bir komentarýany okuýan. Türkmenistan Atawatanym birleşimiz ýazýar. Türkiýede var samimi sözü, Özbekistanda var samimi sözü diye. Näme üçin bizde de şol duruşuna bolmaly däl diye. Men aýdym şu soraga jogap ber. Şu sözü men bir ilkinji gezek saparadan esdim. Şu bir ýylyň dowamında. Bir näçe gezek. Kemineden esdim bir näçe gezek. Men şu söz bilen tanışdym. Yani rus diline iskarny sözüň men manysyny dogry aýdyp biljek. Yani şonu türkmençe geçirmäge anyk bir söz ýok. Hemmesi sinonim bolupdyr da. Men geçiräkde ýöne özüde, golaýrak ýene de özüde. Onun men o türk dilini bilmemse men onun samimi sözünün manysyny näde düşüneň? Men üçin aqyn dogrusyny aýtsam. Özbeklerden samimi diýil ya, samimi diýil. Mawa. Bolup Tajiklerde de samimi diýil. Men özbek de başladı para. Şimdi dilçilerden haýys, halkymyzdan haýys gelin üýüşüp garp bolup şoň dogry sözüm tapalyňda şonuň hökmen ullanyp başlaýyn. O utançdan täzeden başlaýyn. Döwlet täzeden ketjek. Halmurat, ulanmazlyk utanç. Samimiyeti ulanmazlyk utanç. Bolmasa diýelen hödläp ýören ulýaňa. Yok, sözün tapmak gerek de, düşünme, aytmak gerek de. Yokluğum utanç. Näme diýeň men? Yok da. İldeşimizin aýtmak isleýänligi şol samimi sözünü şu daş döwrümizde görýän türki döwletlerimizden bolşy alak alyl diýe. O da bolýar. Teklip berýär. Benim fikrimçe de bolupdylar, entek ýurda barmanka, o halk bolup bile kabul edeceğimiz birinci neme bolupdylar, yani näme üçin bolmasyn. Sağlıklı bir jemgyýet gurmak üçin birinci adımlardan birisi de bulan. Yani şonu kabul edýänni ine ertitere daş döwründen ýarjak daşlary. Olmaz. Ýolurum bu teklif eder. O halk teklif eder, sonra yener. Ýöne diýen daş atjaklara mazal ine bize türkçe satylan ýer, ýenen bir zat diýip tapalım. Kartuşka diýär, kartoşka diýär. Halmurat. Bir de ortada atılan niye noktalar? Başkalar patates diýär. Yok söz bolsa kabul edersin. Gördün mü? Bir sözün üstünde şu mahar näçe minut, näçe adam bolup halk bilen diskussiýa edip otur. Biz o taýda kanunlaryň proýektini ýazmaly, her bir zady mehanizm düzmeli. Oňa näçe wagt sarf edilmeli? Yok, Halmurat, bu näme üçin aýdýan? Sebäp söz bolmasa şu düşünje de bolanokda. Şo da men şonu aýdym. Kulak söz geler, ol ertesi düşünje geler diýilen düşünje ýokdur. Söz ulanyp başlanan soň düşünje gelip başlar. Herkes bir zatdan başlanmaly, başlamacı bolmaly. Biz o zaman şu söz yok deyip oturuversek nähil var onun? Söz bolmasa manysam ýokda o söz. Sözün yokluğuna da bir patent nemedip bolýar da Türkmenistanda yok söz şu. Hakykatdan soňky 30 ýylla ulanmadyk söz. Ene etik karar gurwan bolup gördüdür ben. 40 san kitap ýazan kişini näme üçin bir sözün çözgüden tapmak. Olam ogry. Olam kanza doğruladı bizden. Olar derme zat, aydımlaram okusa... Bir yıl önce kanza doğruladılar. Ana aydım sazların dinle hemmesi Avrupa başlarının ya Türkiye başlarının sazanlarının yemedin. Utanman özüm kıyal edip aydıp atayım. Yok, Türkmenistan'da oğurluk yalan bir ayıp zat değil, şu son 30 yılda. Gen baktır oluyor şeyle, abi dinde zat hadaplayarlar. O pikir oğurluğu mu oğurluk?
Onara yankı nemi de hada eden okulur. Görüp otyň. Bugün aydan ertir. Demi yad ellerde. Onam edip bilseler keşke. Murat Rezzak ildeşimiz yazıyor. O ihlas gavat gelýän ýalyk diye. Yani ihlas sözü gavat gelme, ihlas sözü Ihlasın öz banyty var. O dedim gerek söz ýöne ihlas ýerinde. O ihlas o mana gelmeýär. Seredeli göreli. Nemeler verecekler. Hemen özüm gözledim, seyrettim. Edil neme yok. Şol söz ulanış şekli bilen yok. Google'yan periwatçygyna da yok. Yok. Aýdýan sapara 8-9 ay mundan ozal sapara şu sözü çykardy bol orta onun ekrana soraýardy şu sözüň terjimesini hem türkmençe diýip. Neme vardı ensiklopediya, Sovet Türkmenski ensiklopediya. Şonno bolmalydyr. Sebäbi men bunu özümden tapamok. Başdagadan eşitneme diýen. Şu söz ýokdur. Olar ensiklopediýada işleýärdi şu wagtlar. Görýärmi? Bahşa mı diýdi yok diýip şol söz. Oga var nemeti yok diýär. Onda yok. Başga dilýanyň watandaşa saparagan kakasy. O kimliğini hem aydıp bereyim azrak kalmıra da. Ayt sapara. Yani näme işler edipdir? Muallim, mektep muallimi. Başlangıç mektep muallim. 4-nji klasda çenli okudy. Onam deyip yazıptırlar yok. Yani bunların hemmesi sinonim ya da manisini düşündüren sözlerdir. O sözün özü değildir ildeşler. Çınlakay diye. Çınlakayam edil nemesinde. Yani at edip ulanıp olanok da. Çın sözünü alsan sözlük manysynda çın bolsa neme bolýar da anyk zat bolýar, açyk zat bolýar ýa aýdaýly bir istina pravda ort sözünden alsan hakykat bolup bilýär çyn zat düşün. Çın şol bir formasda ýöne. No adama näýlik çyn adam diýjek. Samimi adam diýil ýa-da. Çyn adam, ihlasly adam yok. Halol yazıyor ensiklopediyada yok diye. Var, yok bolsa var diye. Tapmadım diye de. Yok. Ne şu söz bolmansa ne şu bizim esas betbagçylygymyň bir tütün şodur. Sebäbi yalan esasy yarağı da şu diktatura yalan. Yani içi dışı bir manisi doğru gelýär. Yani biz onu ulanıp bilmeýäs da sözlemiň içinde. Bu adam içi dışı bir diýip uzun bolýar. Dil diýilen zat gysga bolar. Yani ağız bolar, saz bolar diýilen söz var ya. Şonuň ýaly diller ösen diller bolýandyr. Bir manyny berjek nämäni aňlamy 2-3 söz bilen aýtmak näme däldir, sözüň baýlygy däldir. Demek kemine yankı Türk dili bazı Türkmen dilidir. Yani Türkü dilinden nemesinin esası nemesi şu Türkiye'de samimi bağ olsa bizde de şu samimi bağdır. O yeka bir Türk devletinde değil özbeklarda da samimi söz var da. Samimi deyip edil şuları yalan ulun yalan. Bolýar şu samimi sözün özbekler ozal aňyrda ata-baba nir durlanıpdyr. Edebiyatda sungatda nir günlük ýazylýar. Olurda da dünýä belli ady belli alymlar var, ýazyjylar bolan, şahyrlar bolan, belki şolar bilemekmi? Bizde yok da şu samimi sözünü men Maktumully da gulagymda galan ak emede hiç sende de mawlun nefese de yok. Yani garaşyan bir nämem geldi. Da yok. Yoksa şolum en parça dille yazanlardan burada. Ya Murat Rezzak ildeşimiz yazıyor. Dilçiler yok mu ki Amerika'da bardı bir ýaşuly diye. O ýaşulynyň adyny aýdaýyn. O Yusuf Azmun bolmaly. Ya Yusuf Azmun ýemede o Amerika'dadır o Yusuf. Amerika'da ýa ýöne Angliýa diýip bilýän onuň nemesini watandaşlarynyň bolan ýeri. Ýalňyşam bilýän bolup bilerim. Oxford Üniversitetinde miydi?
Şonuň ýaly näme bolmaly? O Yusuf Azmun ýaşuly bilýändir hökman suratda säge ýeketäk dilçi türkmen bolmaly mıkan diýen. Benim bilenim. Onuň daşynda bir ýerini eşitmedim. Bahadır yo Türkmen nemelerinde de bahadır nemelerde bolunýar. Yani biz atlarını bilemiz o Türkmenistan'da 30 ýyllap yani bir adamdan başga adam ady eşitilen nokta. O şu samimi sözün özüni alaýaly diýerler, teklip edýärler. O näme tapylýança şeýle näme ulanyly geçici hökümler. Ýöne şo sözleri sapra yankı gündelik durmuşda ulanmalı da adam. Ogo. Dili hem her bir döwletiň, her bir vatandaşyň men borjum kadyp pikir edýän dili östürmek sebäbi dilin östür dil yankı düşünmek instrumenti da ol. Düşünmek üçin bir instrument, yani düşünmek diýen başlan pikirlenmek üçin instrumentiniz dildir. Birine bir zady düşündirip bilmek üçin ýene sizin instrumentiniz dildir. Yani dil demek bilim. Bilimin en esası fundamenti dilden başlaýar. Dilin össen saý bilimem ösýär. Düşün yani pikirlenmek, okuýuň ösýär, göz ýetimiň ösýär da. Şoň üçin hem dilem näde östürilýär? Ýene daşary ýurtlarda şo yani sungat bolsun, aýdymsaz, goşky, beýleki nämelerine kitap ýazanlar hemme zat östürilýär. Hemmesine şolaryň bir hili açyk näme berilýär-de. Hiç hili yani kısa noklar da şolan azatlygyny, erkinligini islen zadyny ýazsyn diýerler. Soň dil öwrenende men özümden bilýände ýene bir adamyň kitaby bilen dil öwrenseň dil baýlygyň baý bolup bilmeýär. Şol adamyň ulanýan dillerini ulanyp başlaýar. Üç adamyň kitaplaryny okap başlan wagtyň eýem ýanky dil baýlygyny giňeşip başlaýar da. Türkmenistanda şu şertlerden eser edip görüň näçe ýazyjy bar ýa-da näde biz dil baýlygymyzy ulaldaly. Eğer bir yazıcının ya da iki yazıcının yazıcı ýanky şahir bolsun beýle kitap ýazýanlaryň kitabyny okap dil baýlygyny ulaldyp bilmeýän sebäbi olaňam öz ulanýan aýdaly bir 7.000 10.000 sözü bolsa şo sözler bilen ýani ol değişip bilýär ýanky nämeler. Şo sözler bilen kitaby gotorýar-da we her adamyň pikiri dürlü bolan üçin yazacak sözler hem dürlüdür. Ve ulanýan ýerler hem dürlü bolan üçin näçe köp ve başka adamlardan kitaplarını okasan şonça dil baýlygyň artýar. Bir adamın kitabı bilen hiç kaçan hiç yere barıp bolmaýar. Dil baýlygy ýöne Türkmenistan gynansak da şu günde dili östürmek için diýmeýin. Şoňa hatta şonu ýok etmek için bir hili iş edilýän ýaly da şu wagtdaky nämede. Aýdymçylara azar berilýär, goşky ýazana azar berilýär. Hatta men şu zada da garşy däl, eger goşkyň içinde biriniň şahsiýetine değmen, ýöne sen şoňa sögünç bir zat yazsan hem ýöne şahsiýetine değme yazıp bilersin. Ondan baý etmeli. O näme ziýany bar? Ya da aýdymda şo zatlar bir hili terbiýesizlik zat diýerler-de. Ýöne şonuň ýaly adamlar bar. Ýani kulturny aýdyp bilýärler. Şo zatlar hem gadawançylyk getirmeli däse bulan hemmesi bir baýlyk. Yani dil meselesinde dil östürmek için diňe şo zat ýine aýdymçylar, goşky ýazýanlar, kitap ýazýanlar we pikirleri açık, azat, hiç hili nämesiz şolan halka yetirilmeli ve islen zadyna aýdyp bilmeli olar. Adamyň şahsiýetine değme değse de jogap bersin. Onuň üçin suut nämedir? Şahsiýetine değmen islen zadyna aýdyp biler, ona gahar etmek ya da bir türkmene gelişmeye diýmek ýalňyş olarmy diýen. Men türkmen dilini näle ulanyp bilse ulanysyn. Näme döwletlerde dil guruluşy diýip ýörekde guramalar bolýandyr. Dili hem östürýändir hem kontrol edýändir. Näme? TDK, Türkiýede TDK bolmaly. Yani demesini TDK Türk Dil Kurumu. diýär. Bizde de TDG bolmaly bolýar-da. Türkmen dil guramasy bolýar. Barmy şonlarla kurama bizde? Bilmedim, jadan bilýän olaýma sonra. Ýa-ma men bir söz aýdym, şo aýdyň enimiň diýenne pikirläp bolýan hem goşulýan adam näçe köp kitap okudukça şonça da dili baýlaşýan. Ondan şo kitaplarda okan adamyň aňyna çarpsyn ýa-da kellesine, beýnesine. Galyn adam göz bilen, göreç bilen ýanky şol aýdym formasyny, goşu formasyny, kuş formasyny eşitdirip olum bäriksin ýa-da. Ondan soň
bir sözü bir näçe ýerde ullanyp bolýar. Meselem saparagy ýa-men ýurdukan aýlanamysyň, şo bir sözü dogan sözüni ýokarda ahal tarapyna jygym diýilýär, balkan ýa-da şo barlym diýilýär. Gargala barsaň ine gerke garnaşlamy diýdem diýilýär. Şular ýaly bir sözde dürli manylyk şo sözde ullanylýar da şi wesen. Şoň üçin şu zatlary bilmegen bir ullukan zatda barın ýerinde de näme diýdi diýip düşünmän durmaz ýaly. Şol yerligiň dilinden bilmek bir ullukan bir bagy. Näme? Kemçilikde hemme zat öwrenmeli. Halmurat mardan pişik bolup gidýär. Ýuwaşlyk bilen aşywatda da pişik qıratna wosukda mişik bolýar. Anadolu'ya gelende kädi bolýar. Yani sabır hayvan. Onu yara vardır. Yara hasam neme bolýar. Ol Hudaý saklasyn bolýar yara. Türkmenistan ýör. Hem sözler badır. Olyn ýöne manylary ýetgeşik bolup bilýär da. Yaralı işlerim diýilýänler Türkmenistanda. Ýöne Türkiýede diýämeginiň halmyrat maskara bor. Söyleme. Hayvan. Ben o taklit çekeyim derdim para. Böyle. Ben düşündüm ben bir saatler yazıyalı olsa olup hani o koşullama deyla vardı onu bizimki yalık deyip tutunak başlasarak deyip tutuyordu. Onun bizde kömek sözü var ona destekti yani. Nimenem yuvas girip başladım. Onu kerhana söylemiş olur yalağıraktır. Ay böyle sen bana ben ekrandaydı oturup yazda uğradaysan şu atlar dolanak deyip bir atlarla bisekte koyar mı? Sürekli öğrenişmeyer. Yeme kemine enim eğer bana soru yok bolsa onu bana ruhsat verin sapara. Serediyen. Allah'dandır Halmurat. Edil size yok Halmurat'a şu an. Böyle. Boronna sağlığınız aydın kemine taparağı sağlığınız vatandaşlar sizin hem bana can sağlığı arzu edin. Ben de vatandaşlık sağlıkta olsun. Bir gıyvatını devam ettiriyor ya Halmurat. Gayret et. Samimiyetini doğru sözün tapın. Ne adık çıkmalı? Çıktın mı ben şuma? Yok çıkmadınız. Kızıl vardır live deyip. Aha. Ama 2 gezek bas yalnız. Yani bu taydan bir neme okap berin. Yalnız kurt diye. Benim fikrimce insanın dili diye ya da dil insanın pasportudur diye, kimliğidir diye. Ama Mercedes-Benz ildeşimiz yazıyor. Key Kovusnama kitabında bolup biler diye. Şol kitapta öz oğluna beren ähli öğütleri var diye. Bolup biler. Şonda bolup biler diye. O taýda samimiyetdir. O menem şonuň ýaly tahmin edýän särdaş döwrümizde hemmesi samimi sözün ulanýar. Araplar hem samimi ulanýar mı Arapça söz onun aslı. Farsça da bolmagy mümkin. Araplar hem ulanýar bolmagy mümkin. Farsçadan bolup biler, ýöne Arapça meňzeýär gaty. Bilmedim. Ýalňyş ýanam. Ben bir komentar okap geçdim-de. Halmurada yazıp duruyor, Halmura'dan gitti. Yankı Türkmenistan'da polisiyan sanını azaltmalı diye de. Ben şu arada bir belki sizin için näme gelip biler vatandaşlar. İlginç gelip biler. Hemen yankı üniversitede okanmatım soňky 4-nji kurslarda ýalňyşmasam bize bir hakyky nämeler berilýärdi da proyektler management okan soň bir investisiya verilýär eline aýdylýar sen şuňa investisiya çekýär we sana bir ýurtlaň nämesini berýär. Bir ýurdu berýär aýdyl Özbekistan diýe ýa-da Ýewropaň ýurtlaryndan birini. Bir ýurdu görkezýär bolam sen şoňa näme diýäň şonu analiz edýän ýurdu. Şol investisiýany şota ýatyrym ýa-da investisiýa eden wagtyň nämeleri var, peýdalary var we iň esasan risklary soraýar da ýa-da fail bolmak riskini hasaplap barmaly da. Indi şu taýda näme dilende investisiýada bire ýa-da matematik ýa-da saýsal diýilýär. Tarapy var, birem näme diýilýär? Social nämesi var. Sosial demesi var. Sosial nämesi var. İki tarapy bardyr oň. Şoň sosial nämelerinde şol hatda investisiýa ediljek döwletiň polisiýasynyň sanyna da seredilýärdi. Sebäbi şol investisiýa nämesinde şuňa düşünje var. Eger döwletde polisiýa bilen elbetde halk bilen polisiýanyň ýankı reşiosunu çykarylýar da. Proporsiýa.
Awa proporsiýasyny çykarýan şonda eger belli nämeleri var. Şondan köp bolsa diýmek şo taýynyň halky cenayet etmäne has ýani näme diýmekde? Cenayet etýän halk durmadan. Eger polisiýanyň sany köp bolsa, biren polisiýanyň sany köp bolsa şo taýynyň halky bilimsiz hesaplanýar-da. Ine managementde şoň ýaly nämeleri bar. Şo polisiýa seredilende halkda. Türkmenistan edil gavat gelýär şonuň deme. Ve investisiýadan şoň ýaly ýerlerde gaçynylýar. Investisiýa etjek bolsaň, hatda sen mysal üçin şo izine geljek, ýani profit diýilýär da, profit başga bir döwletden has köp bolsa, ýene şoňa görä de oň polisiýa köp diýmek, risk köp diýmek. Aslında bolmasa tam tersi bolmaly dämi? Ýani polisiýa köp bolsa diýmek risk ýok diýmeli da. Ýene ýok. Managementde şol eger polisiýanyň sany, ýani proporsiýasy başka bir döwletlerden köprek olsa, şo taýda risk artýar diýmek. Ol ine Türkmenistanda da şo polisiýanyň sanyny artdyrýarlar. Aslında o taýda onça bir näme ýok da, adam ýok. Ýani 10 adamy bir polisiýa goýmak diýmek daşardan investisiýa gelmeýär. Ýani geljek bolsa da adamlar gelmeýär. Ýani bar bolan hem çykyp gelse, şu zatlara seredilýär. Olar belki näme etkenlerdir ine. Ve köp adam bu zatlar menem şu okulda öğrendim da, şu polisiýanyň sanyna da hatta bir ýere investisiýa ediljek wagtda seredilýän eken. Özem polisiýa köp bolsa tam tersi, riskiň nämesini artdyrýan da, ýa-ni riskiň köpelýär şu taýda. Meme aýdyn şu taýda bir geň bir zat bar da. Şu investisiýa bir köpü gelmesin diýip Türkmenistanyň ýöretip polisiýa akademiýa açdylar. Şeňmi? Şoň ýanky Железный demir ýalak bolsun diýip. Ýöne şo taýda näme okudylýanyny bilemzok. Bilemzok. Onu ýöne şo akademiýa açylaly ýeri türmeleň içi dolly, cenayet köpörlü, türme düşýän köpörlü. Deňeşdirýärler şo polisiýa akademiýa açylandan soň nähilek cenayet nähilek ösdi. Ondan öňünü deňeşdirýärler. Hiç ili ýani Türkmenistanyň polisiýa geçdirip beren ýokary okujagy ýok. Bizde geň näme aýdyn köp zat gaty geň näme döwlet guruluşymyzda da şolar ýalak bir geň zatlar bar da. Ýönem o da gymmat nämeleň nemesi biri. Onda näme de şu taýda aýlykdan daşary girdejisi üçindir da. Bilmedim. Aýlykdan. Doğru. Olar aýlyk üçin işläne, aýlykdan daşary özleriniň ýanky girdejisi. Ol bileme, o näme Türkmenistanyň ýagdaýy ýöne öz edýän zatlary özlerine de näme diýsem kem. Ters zat diýip pikir edýän da tapara sebäbi investisiýa üçin soňam investisiýalar hiç haçan gidip torulýan däldir. Ine şoňaly gelip etjekmi diýip baryp aýdyp bilersiň sen o haýsan bolsa bir firma baryp şoňaly Türkmenistanda şoňaly mümkinçilikler bar diýip aýdan bilen hiç bir investisiýada näme etmeýär. Oňaly hiç bir firma da gelip sen gepine ýa-da aýdan zadyna analyp hiç haçan o taýa barmaýar. Olar hatda sen kanunlaryňa da sereden o, konstitusiýaňa da sereden o, ýani aýdan ýaly polisiýanyň sanyna seretdiýär, adamlaryň aýlygy näçe aýlygy bar, ondan soň ýani tüketijiniň price index diýip nämesi bar, o bar, GDP bar, şo zatlara olar hem hakyky özleri hasaplaýar. Sen olary şolary ýazyp berýän, onu alýar, gönü şo musrazyn ýandyr belki. Hiç hem o zatlarla işlenen o kongaly investisiýalar özleri hem Türkmenistanda şu wagt ne soňky 6 ay 7 ay bundan ýani habarlarda zatda da görýärdik da şoňa başga döwletlere gidip investisiýa üçin prezentasiýalar bolýardy Türkmenistanda. Ýöne sen o zatlar edeniň bilen o aňyrdaky adam sen aýdanyň bilen gelmeýär da. Olaň öz nämeleri bar, barlan ýani özleriniň ýollary bar da, barlap görýän ýollary. Ona näçe gizlesen peýdasy ýok, ýene polisiýanyň sanyny köpelde otursan görünüp duran zatda, onu nädip gizlejek? Ýok, gidleýärler statistikany aýrdylar da şoň üçin. Döwlet statistikasy ýokdur. Bu da gidli nemeler, informasiýalar, açyk neme bilgi däldir. Ýani polisiýanyň känliginiň nemesi. Bular ondan şo ýanky stat upravleniýany zady ýatyran soňlar ýa-da el ýeterli etmän soňlar
şu gidli galyandır diýerler-de. Kemine bir zat diyecek oldum. Hava bir nemen okayın Maria Dalagita. Evet. İldeşimiz gata gowu yazıya. O Polsesk akademiyalarda o nädip yetiştirilýär diýilen näme jogap berýär. O Polsesk akademiyalarda de emeli usulda diýe o ganhorlar, watan hainleri o halkyň üstünde näme diýen, gorkuzýan adamlar yetiştirilýär diýe. Gepin gysgasy. Soň ýene bir ildeşimiz ýazy elektron sisteme girizilenden soň şu polislere gerek däl ýani polislerin köpüsine gerek däl. Ya adamlar bally ýaşap ýörseler polisi diýilende düýünden gerek gelne. Biz Şweýetde ananmarsaň polisi görjek manamyz ýok. Ya polisiýa diýmek şu asudalygy gorayan adam da asudalygy bozup duran adam barmy Türkmenistanda? Ya da asudalygy bozyan olsa näle diýsem yankı problemaları çözmek için bir problema var diýildi. Aýdaly ogurluk problemasyny çözmek için aslında näme etsen ine şoňa garawul goýmak ya da gulp diýdi ýene näme şoňa zatlar etmek eýska wagtlaryny işleýän zatdyr. Uzun wagtda şonu çözjek bolsaň yankı bilimi östürersiň, ine samimiýeti östürersiň jemgyýetiň içinde. Olam uzun wagtda ýaşaýyş şertlerini oglaşdyrarsyň. Ýaşaýyş şertleri, soňra şu adamlaryň her biriniň düşünme ukyby, ondan soň beýleki yankı kanunyň işleýişi, şu zatlaryň hemmesi dogry düzgün işlen wagty. Yani arkaýyn kapyny nämetmen gulplaman çykyp gidip bilýäňde öýüňden. Sebäbine köp adam bar, näme edip ýören, o ogurluk edip ýören, o gap açyk bolsa da ogurluk eden ok ýa-da bir maşin durandyr, aýnalary açyk, içinde pul bar diýildi. Şonu girip alarmyň, almazmyň? Almaýan. Ýok, maňa gerekken mysal üçin. Düşünjesi bar adam şonu almaýar. Sebäbi al saňa birinciden jenayet, ikinciden hem sen şonu alanyň bilen durmasyň üýtkedip bilmeýän. Onun için bir masin, iki masin pul yetmeýär durmasyň üýtketmek için. Şoňa düşünen adam eýem şo düşünjeni halka berilse, saňa polisiýada gerek däl ýankı rişotka diýdi, gulp diýdi, şo zatlar üçin bir çyptaýjy da gerek däl-de. O zatda. Maksat mavi ýewilleşmez ýa. O halk garyndyk bolsa, hiç kime polis gerek däl diýe. Garny däl de, şo garny da gözü de men pikirimçe. Gözün bizim halkda birazcık yankı aç gözlük diýen näme de bar da. Yankı hiç sady görmän nemedilen bir türlük yankı düşünce nemeligi var da daýalygy var. Gaty neme bizim halkymyz ilküle içi boşadylan, soňam içinde yalan tokulan, o bir türlük düşünjeler gaty nemedilen, onun içinde bir küç netil geçişdi. Bu da bizim görüşümde alagym dämken ýani kän wagtlary adamlar öňe gurulýar bolar. Ütköşük nemeler. Onda şu taýda boldy däýelmi? Sapara bolýar. Men şu nemäni toparlaýyn da. Eziz ildeşler, indi şu gurrun edilen her bir zat, hatta şu samimi sözü şu Türkmenistanda bolmayan ya kem edilen işlerdir. Yani şu zatları düzeltmesek döwlet guruluşy o geçip bilmeýäs. Birinci şu zatlar döwletiň nähil bolmagynyň nemesidir? Alamatydyr. O şu zatlar yerine gelenden soň o döwleti gurarys. Nesip bolsa. Yani döwlete barman, yani şu zatlaryň hemmesine hökmany suratda o halkyň köp bölegi bilmelidir. Eger şu zatlar bilinmese, ansatlyk bilen elimizden gurjak bolýan ýa-da gurmakda bolýan döwletimiz hem alyp bilerler. Şonuň üçin aýdan. Onda size hayırlı geceler aziz ildeşler. Sapara aýdym size de. Sağ olun, sağlykda görüşelim. Sağ olun vatandaşlar. Yiğitler size de köp sağ olun. Bunu gowgybat etdikine hedledim. Men aýtsaňyz atlamaydy, ama yetişmedim indi bolýa. Hepden içinden çıktılar olmasa. Kemineden haýyş etsek ýene 5-10 minut berer bider. Hepden içinden çıktılar bolmasa ýa-da
Bolya hepden içi olsa da olur. Indi şu devlet kuruluşu deyip tema girdik yana aytgana hemişe şu başka yerlere gideceğiz biz. Aslında Yani başka yere hakkında de aytsaktım. gitmedik. Birinciden şu öňem ayttım mı aytmadım mı şu her kim bir-birine kömek etse yani ayağa kalmak meselesinde ya da bir zatları etmek meselesinde. Şimdi şu günde yankı täzelikde ayna täze devlet kurmak için her kim bir zat täzeltmeli. Şu ve şu hakkında aytsaktım da o ne edip başlamalı şu. Onu hepdäniň içinde ýöreýte bir neme dele oňa guýdan nädip çykylýar diýilýär oňa. Sapar abi bilýär buna. O guýdan çykmak. Nesip bolsa hepdäniň içinde bu programany edeli. Yani programa diýip aýtmaýyn, bu aktivizmdir bizim edýän işlerimiz. Programa däldir aslında. Bolýa onda gürleşdik. Bolýa sag bol, kemine. Doğru. Ya giyeceğiniz rahat olsun. Bunu